gollu bary bolmasy. Zamany beýledir, göze iýilmezler her ýigidin gollu bary bolmasy. Ýütümünlük sözün şaýa almazlar her kişiniň ygtybary bolmasy. Den bir dar kapatsyr, zan bir wagşydyr. Tile gelen sözler köňül nagyşydyr. Otly suwly tamu annan ýagşydyr. Her ýurdun bir bazary bolmasy. Begdadara gally şopun tekrine, ten kaçan döz getiýär ýylan zehrine, biwat bolup döner Lutun şäherine her ülkäniň häkim äri bolmasy. Dünýäde aňlardan aňlamak kändir. Bilmez bir beladyr, bilenler zannyr. O ýigitler adam tilli haýwandyr. Söz aňmasy, hem ikrary bolmasy. Ýigide ýoksulluk yaman beladyr. Sözüni deň duşdan gaýra saladyr. Yaman gyryk dosty duşman kıladyr. Guryp garsyn ýyldyr kary bolmasy. Hak her kime bir ýagşy ýar bermändir. Sözü ahtyr, içi dolu armandyr. 100 ýaşyda 5 gün ömür sürmändir. Her kimiň münasip ýary bolmasy. Magtym buly. Hakka tapşyr özüňi. Her namarda sarırtmagyn ýüzüňi. Ter hosum bar, terk etdil bu sözüňi. Näge gerek? Hridary bolmasy.